Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. 4 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun içeri işler ministri İskender Mullikowa bir käýinç ýylan etdi. Prezident Berdimuhammedow penşenme güni Döwlet Howpsuzlyk Geňeşini geçirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, onuň dowamynda harby we hukuk goraýjy edaralaryň soňky 3 aýda bitiren işleriniň jemlerine garaldy. Mejlisiň dowamynda prezident ýolawçy gatnatmak boýunça ulug hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge ygtyýary bolmady. Käbir sürjüleriň ýol hereketiniň düzgünlüğini gödök bozup ulug hadisalarynyň helakçylikli ýagdaýlaryň döremegine sebäp bolýanlarynyň bardygyny belledi diýip döwlet mediýasy habar berýär. Döwlet başçysyny bu urda içeri işler ministri İskender Mullikowyň alyp barýan işlerine düýpli näýilelik bildirip, oňa bir käýinç ýylan etdi. Resmi medeniýet ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek boýunça ministre soňky gezek duýduruş berilendigini aýdýar. Berdimuhammedow mundan odolda bir näçe gezek Mullikowa resmi derejede käýäpdi. Ýöne prezidentiň ýylan eden bu saparky bir käýinci Azatlyk Radiosynyň öz baýry jurnalistini, ýazyjy we şahyr Amanmurat Bugaýew ilhalar insan Amanmurat agany pajaly ýol hadisasyndan ýitirmeginiň ýa-da gawat geldi. Amanmurat aganyň ýurt içinden Azatlyk Radiosyna ýetiren iň soňky maglumaty hem Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň ugrunda adam ýitkilerini getiren ýol hadisasy barada bolupdy. Ol 2 aprelde Aşgabat Türkmenbaşy magistral ýolunyň 392-405 kilometr aralygynda 4 adamyň ölümine 10 adamyň agyr ýagdaýda yaralanmagyna getiren ýol helakçylyk hadisasy barada habar beripdi. Bu habaryň ertesi güni 3 aprelde Amanmurat aganyň özi iş tawşyrygy bilen Balkan welaýatyna eden saparyndan dolanyp takside Aşgabada gelýärkä ýol üstünde pajaly ýagdaýda wepat boldy. Amanmurat aganyň aradan çykmagy türkmenler üçin uly ýitkidir diýip Azatlygyň bir okyjysy özüniň gynanç hatynda ýazýar. Amanmurat aga Türkmenistan ýaly iň bir ýapyk ýurtdan hem halka hyzmat edip boljakdygyny hemmelere suwud etdi. Muny Türkmenistanyň häzirki we geljekki ýaş nesillerine juda gymmatly görelde hasaplaýaryn diýip beýleki bir okyjy ýazdy. Men Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugynyň Azatlyk Radiosynyň habarçysy Amanmurat Bugaýewiň iş üstünde mahaly pajaly ýagdaýda aradan çykandygy derarly onuň maşgalasyna we kärdeşlerine gynanjymy bildirýärin diýip 3 aprelde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň medeniýet azatlygy boýunça wekili Harlem Desir çykyş etdi. İçeri işler ministri İskender Mullikowa betbagçylykly ýol hadisalary bilen baglykda käýinç beren Berdimuhammedow mundan ozalda oňa bir näçe gezek käýinç ýa-da bir käýinç ýylan edipdi. Soňky ýylan edilen käýinç Mullikowyň alan 11-nji bir käýinçi çen bilen aýdylanda 3-nji soňky duýduruşy bolýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Resmi medeniýet Tophuň 214 kilometrlik türkmen böleginiň häzirki wagtda tamamlanýanyny aýdýar. 2 aprelde Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki Türkmenistan Altyn Asr internet neşri, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň türkmen böleginiň gurulşynyň häzirki wagtda tamamlanýanyny habar berdi. Onu Tophuň taslamasynyň türkmen böleginiň gurulşynyň häzirki wagtda tamamlanýanyny, onuň Awganistandan we Pakistandan geçýän bölekleriniň çägine degişli işleriň alınıp barylýanyny öňe sürilýär. Alınıp barylýanyny aýdylýan degişli işleriň nämetigi, eýsem ol işleriň gurulşyk işlermidigi ýa-da geçirji çekilýän ýerleri onuň gurulşygyna taýýarlyk işlermidigi aýdynlaşdyrylmaýar. Türkmen Döwlet Habar Agentliginiň çap eden degişli makalasyndan çen tutulsa, taslamanyň 214 kilometrlik türkmen böleginiň gurulşygy häzirki wagtda tamamlanýar. Ýöne geň ýeri türkmen tarapy taslamanyň öz bölegini degişli işleriň tamamlanýanyny barada ilkinji gezek çykyş etmeýär. Mundan ozal Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasynyň başlygy Muhammed Murat Amanow 2018-nji ýylyň 28-nji fevralyna Euronews habar kanalyna eden çykyşyny taslamanyň türkmen böleginiň tamamlananyny aýdypdy. Ýöne görnüşinden taslamanyň türkmen böleginiň gurulşyk işleri geçen ýylyň fevral aýyna tamamlanman ekeni.
Tebäbi 2 aprelde tadaha şeýle ýazdy. Häzirki wagtda turba geçirjiniň uzunlygy 214 kilometr barabar bolan Türkmen böleginiň gurulşy tamamlanýar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň Türkmen böleginiň gurulşygyna 2015-nji ýylyň dekabr aýyna badylgy berilipdi. 2 aprelde Rus medeniýetine çykan habarlarda Türkmenistanyň Russiýadan uzunlygy 214 kilometr barabar bolan geçirjiniň gurulşy üçin turba satyn alýanlygy habar berildi. Mundan ozal geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan top honiýetlep Saudy Arabistanynyň bahasy 40 million dollarlyk 35 kilometrden gowrak gazy geçirji turbalaryny satyn alypdy. Türkmenistanyň Russiýadan 219 million dollardan gowrak maliýe serişdesine satyn alýan turbalaryny Islam Ösüş Banky maliýeleşdirýär. Türkmen medeniýetiniň transmilli taslamanyň 214 kilometrlik Türkmen böleginiň häzirki wagtda tamamlanýanlygy barada beren soňky habaryna esaslanyny Islam Ösüş Bankynyň maliýeleşdirýän hemde Russiýadan satyn alynýan 214 kilometrlik turbanyň taslamanyň haýsy bölegini niýetlenenligi hasda gümürtükleşýän ýaly. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Türkmen häkimetleri Ahal we Balkan vilayetleriniň käbir etraplarynda siliň öňüne almak üçin emeli kanallary gurýarlar diýip Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. Bu waka ýurdun bir näçe vilayetiniň etraplaryny sil suwunyň basmagynyň ýa-da gabat geldi. Anonim şertde maglumat beren habarçynyň tasdiklamagyna görä, bu emeli kanallary buldozer we beýleki tehnikasy bar bolan döwlet eýçiligindäki käbir gurulşy kärhanalary gurýarlar. Bu kanallar Ahalyň Gökdepe we Beherden etraplarynda hemde Balkanyň Serdar we Bereket etraplarynda gurulýar. Gurulşy alyp barýan kärhanalar Öň Garawum kanalynyň we emeli köýlüň gurulşynyň üstünde hem işläpdiler diýip habarçy 4 aprelde gurrun berdi. Bu emeli köýleriň uzunlygy we iňi şeýlede olaryň agdalýan 4 etrabyň anyk nirelerinden geçjekdigi we odalan ýaşap gelýän yerli ýaşaýjylaryň durmuşyna täsir getirjekdi ýa-da ýetirmejekdigi häzirlikçe nämälim bolup galýar. Bu barada döwlet medeniýetinde de hiç zat aýdylmaýar. Emma türkmen häkimetleriniň ýurdun käbir vilayetlerinde siliň öňüni almak üçin emeli kanallary gurmak planlary Balkanyň we Marinyň bir näçe etrapdyr owalaryna siliň gelmeginiň ýa-da gabat geldi. 30 martda ýygyderli ýagan çagwaly ýagyşlar netijesinde dören suw joşmalaryndan Mari vilayetiniň Tagtawazar şäherini sil bastı. Balkan vilayetiniň etrek etrabynyň ýaşaýjylary sebitdäki suw joşmalary, ýollary we ilatly ýerleri basan sil suwlary zerarly bir hepde bäri gawawda tirdiýip 29 martda Azatlygyň yerli habarçysy habar berdi. Mart aýynyň 18-den 19-na geçen gije güýçli ýagan ýagşyň netijesinde Balkan vilayetiniň Bereket etrabynyň administrativ merkezini we onu golay owasyny sil suw bastı. Türkmen häkimetleri sil suwlarynyň öňüni almak maksady bilen sil sowulgasyny gurmak barada soňky ýyllarda ilkinji gedek 2017-nji ýylyň 22-nji sentýabrynda gurrun edipdi. Şonda hökümet maslahatynda Aşgabatyň gapdalyndan sil sowulgasyny gurmak üçin hödürlenýän täze proýekt tasdik edilipdi. Emma aradan 2,5 ýyldan gowrak wagtyň geçendigine garamazdan Türkmen medeniýetinde Türkmenistanyň Owy we Suw hojalygy ministrliginiň Türkmen Suw Ilmi Taslama Instituty hemde Aşgabat şäheriniň häkimliginiň hünärmenleri tarapyndan taýýarlanan bu taslama we onuň häzirki tapgyry barada hiç zat aýdylman gelýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azathabar.com.